Başarmayacak işim olur da şoşmallayacak kendimde. Nalası deyin yeter. Gecem oğlu yerlerden. Ferhat'ın eline hiç dert gelmeyen oğlu. Lennim korkup geçip de biterim. Ne mi diyelim ne değil? Ne bir yerde olunma da terin için zanatın direlim, hırafın depele paytmallayacak kendimde. Yiğidine varma bugün yok varsa, hangi pi? Yerli hepten belli hep. Yer tirden başlar, davetine ümçülüğünde işler başlar. Karın düşündüğünde de yiğidine dolanır. Düşündün mü diye? Hormatly Şer sport tilerimni kickboks boyunça yarış devam edýärmi? Häzirki wagtda ringde ýeňil agram derejesi bolan 44 kilogram agram derejesindäki duşukda İşan Yaz Anaverdiýew bilen Nedir Baýarowyň arasyndaky duşuk başlanar. Geçilýän duşukda biz örgedegimizde hormatly Şer turgundary üstünlikleri arzu edýäs. Ýeni bir gedek durup geçirýän gyzyl Eňneşirinde İşan Yaz Anaverdiýew şeýle bu ýaşda bolsa Nedir Baýarow. Men hormatly Şer kickboks sport görnüşi näzirki wagtda garaşly bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda ýaşlaryň arasynda iň bir meşhur sport görnüşläriniň biri boksdan tapawutlukda kickboksda el ayak urularyny ruhsat berilýär. Şeýle bilen hormatly Şer duşuk başlady. Ýeni bir gedek turgundary geçilýän saýlama taplarda üstünlikleri arzu edýäs. Häzirki wagtda bolsa Nedir Baýarow ayak urutunyny geçirýär. Bu ýerde goýak ýeňeşikdäki Nedir Baýarowyň birinji raunddaky artykmaçlygy bar. Bu ýerde bolsa İşan Yaz Anaverdiýew öwrüleginde ayak urutuny ýerine ýetirdi. Häzirki duşuň dowamynda bolsa goýak ýeňeşikdäki Nedir Baýarowyň artykmaçlygy bar. Ýöne duşuk dowam edip dur. Ony ýeňjildiňe wagt görkedir. Nedir Baýarow bu ýeňeşikde çykýan turgunyň biraz boýy hem uzun, bu orta oňa daş aradan ayak il urularyny geçirmäge dolu mümkinçiligi berýär. Aslında şu sportda, boksda, kickboksda turgunyň boýunyň uzun bolmaklygy turgun üçin ören bähmetli sebäbi şol urulary ýerine ýetirenler. Şu boýy uzun turgun daş aradan urularyny ýerine ýetirip bilýär. Näde bu atada Nedir Baýarowyň dolu artykmaçyna duşu dowam edip dur. Şeýle ýagdaýda mundan beýler Nedir Baýarow duşu alyp baran ýagdaýynda şu agram derejesinde ýeňji bolup biler. Häzirki wagtda bolsa kickboks boýunça geçilýän ýarşda saýlama taplar ýarşy dowam edip dur. Ne bularda bolsa häzir ýene-de Nedir Baýarow el ayak urularyny geçirýär. Esasan Nedir Baýarow ayak urularyny köp ýerine ýetirýär. Häzirki wagtda belleşimi ýere dolu artykmaçlyk Nedir Baýarowyň tarapyndan. İşan Yaz Anaverdiýew bolsa olken bölgelerini hüjümlerini, urularyny, el ayak urularyny artdyrmaly, biraz goro köpräk inferýär. İşan Yaz Anaverdiýew hormatly Şer, şeýle bilen duşuklarda birläp geçenimizde Nedir Baýarow bilen İşan Yaz Anaverdiýew arasyndaky geçilýän duşukda bolsa Ototuşukta goýak bir çeňiş galan. goýak ýeňeşikde Nedir Baýarow ýeňiş galan ýar. Hormatly Şer, indi bolsa 67 kilogram agram derejesindäki duşuk dowam etmeklik bilen häzirki wagtda ringde gyzyl eňneşikde Atajan Ýarow şeýle-de onuň garşydaşy goýak eňneşikdäki turgun Nedir Baýarow. Bu turgunlara da biz üstünlük arzu edýäs. Indi kickboks boýunça geçilýän ýarşda agramlar ýuwaş-ýuwaşdan artmaklyk bilen siz 44 kilogram agram derejesindäki duşugy tomaşa etdiňiz. Indi häzirki wagtda 67
kilogram ağırlığım derecesindeki geçirilen kickboks duşuğu. Indi hazırki wagtda duşuğun ilkinji prototipleri turganlar duşun dowamında has hukuk urgularyny arttırarlar diýip biz özgereğimizde bilip bilerse bu ýerde Atajan Yarov ayak urutyny ýerine ýetirdi. Şonuň bilen birlikde Hydyr Baýarov hem urugulary geçirip dur. Indi bu ýerde Hydyr Baýarov gök egneşikdäki turgan el urugularyny dürüst ýagdaýda geçirmekligi başarýar. Duşuk dowam etmeklik bilen Hydyr Baýarov gök egneşikdäki turgan ilderli dürüst uruglar ýerine ýetirýär. Bu ýerde esasan şol Hydyr Baýarov il uruglaryny dürüst ýagdaýda geçirýär. Ayak uruglarym bar ýöne hasy Hydyr Baýarov il uruglaryny ilderlikde dürüst geçirýär. Häzirki prototiplarda Hydyr Baýarowyň artykmaçlyklary bar. Atajan Yarov, Galeremeşka çıkışan turgan Atajan Yarov barda aýdanmazda hasam uruglaryny munun beýlek arttyrmaly, hüjümleri arttırmakly gerek. Hydyr Baýarov öz uruglaryny dürüst ýerine ýetirmekli başarýar. Hydyr Baýarov bu duşukda ýeňişi gazanyp biler. Atajan Yarov'un urugusu. Atajan Yarov hem indi kim-kimden duşun dowamında özüniň dürüst uruglaryny arttyryp başlady, emma Hydyr Baýarov bu duşugy öýrenip geçirýär. Hydyr Baýarowyň uruglarynyň aglabasy dürüst, ýene-de sagyry bilen batly dürüst jaýdar uruguny Hydyr Baýarov geçirdi. Hormatly ýerleşer şeýlik bilen 67 kilogram ağırlığım derejesindäki bu duşuk barada aýdyp geçenmizde Atajan Yarov bilen Hydyr Baýarowyň arasyndaky duşukda 67 kilogram ağırlığım derejesinde Otot duşukda gök borçy ýeňiş galan. Gök egneşikde çykjydan Hydyr Baýarov ýeňiş alanmaklygy başarýar. Geçirilen bu duşukda inni 71 kilogram ağırlığım derejesindäki duşuk Gyzyl egneşikde Agatoýly Allaberdi şeýlede onuň garşydaşy gök egneşiginde Yakup Akmamedov 71 kilogram ağırlığım derejesinde hormatly ýerleşer. Indi şu turganlar barada aýdanmazda turganlaryň ikisiniň hem tejribesi bar, turganlaryň ikisi hem şu geçirilen ýarışda çempionluğa daraşgar. Turganlar görüşüňiz ýaly 72 kilogram ağırlığım derejesinde Yakup Akmamedov bilen Agatoýly Allaberdiýewiň arasyndaky duşuk ören bir ýokary derejede başlady. Häzirki wagtda turganlaryň ikisi hem ýygyderlikde urgulary dürüst ýagdaýda geçirýärler. Turganlaryň ikisi hem il ayak uruglaryny dürüst ýagdaýda geçirmekligi başarýarlar. Bu ýerde görüşüňiz ýaly Agatoýly Allaberdiýew ayak urugutyny geçirýär. Yakup Akmamedov häzirki prototiplarda goraga ünseriýär, urugulary ýerine ýetirmeli. Yakup Akmamedov saklanmaly. Turganlaryň ikisi hem baýrakly urunlara daraşýarlygy diýen turganlaryň hataryny turganlaryň ikisi hem şu ağırlığım derejesinde 72 kilogram ağırlığım derejesinde çempionluğa daraşgar turganlar Yakup Akmamedov ýene-de uruguny dürüst ýagdaýda geçirmäge çalışýar. Ýene-de Yakup Akmamedowyň urugusy Agatoýly Allaberdiýew. Bu ýerde göreliň Gyzyl egneşikde Agatoýly Allaberdiýew duşuň ilkinji prototiplerini bir näçe uruglaryny dürüst ýagdaýda geçirmeklige başarypdy. Häzirki wagtda ýene-de Agatoýly Allaberdiýew dürüst uruguny ýerine ýetirýär. Hormatly ýerleşer, knockout. Şeýlikde 71 kilogram ağırlığım derejesindäki bu duşukda Agatoýly Allaberdiýew dürüst uruguny ýerine ýetirýär. Şeýlikde bolsa hormatly ýerleşer 72 kilogram ağırlığım derejesinde şu duşukda Agatoýly Allaberdiýew knockout bilen anamly ýeňişi gazanmaklygy başarýar. Yakup Akmamedov duşugy dowam edip bilmeýär. Bu ýagdaýdan soňra bolsa gönnün-göni Agatoýly Allaberdiýew knockout bilen Gyzyl borçy ýeňiş galan. anamly şu geçirilen duşukda da ýeňişi gazanmaklygy başarýar.
Geçirilen yarışda Novotaqı duşuq 63 kilogram ağırlığım derecesinde Amanmurat Yusuf Muradov bilen Merenxan Berdiyev'in arasındaki duşuq başladı. Turgunlar üstünlük ardı odiyası Badavat duşuq başlanmadığına Turgunlar ilgilerlikte gönlün onu urguları yerine getirip başladılar. Bu geldiğim şovlu olmadı. Bunu var tabi. Ben ova gitmekçiyim. Yakup, iya, nana. Qaraf köşeş, qaharın gelip qarın oynap durulmakta. Oğlunla top neticeye gelmek olmaz. Elbette seni meyadayın düşüncan. Bana düşüncenin için aytıp durun sana şu gepleri. Sen gitsen təhər bir şekilde bir hoş olur. Yaşsa iyi değil ne yenilip Halipan bunun yüzünü yere sardım. Bunların gözünü görünmeye musabım satanam. Öyle sağ olun. Yakup, sana hiç olmadan yarış tamamlanınca çakaraş belki təhər bir şekilde diyecek durumları vardır. Sen belirtilen gururunları Halipan'da yetirersin. Öyle sağ olun. Bu yerde duşuq ören darqınlı yağdaydı devam etmeklik bilen Amanmurat Yusuf Muradov urugları geçiriyer, emma ona qaramazdan gök egneşikteki Mergenxan Berdiyev öz uruglarını xasta dürf yağdayda yerine getirmekliği başarıyar. Mergenxan Berdiyev bu geçirilen 63 kilogram ağırlığım derecesindeki duşuqda önemli enşeme urugları eyyam dürf yağdayda geçiriyer. Merenxan Berdiyev yengişi kazanıp biler. Häzirki duşuqda Merenxan Berdiyev'de artık maçlık var. Amanmurat Yusuf Muradov xasta hücumlarını arttırmalı. Yine de görüşüne diyali Merenxan Berdiyev yine de urugları geçiriyer. Esasen Merenxan Berdiyev il uruglarını xasta bir dürf yağdayda yerine getirmekliği başarıyar. Bu orta bu turgunu artık maçlığı berýär, yengişi kazanıp biler. Bu ağırlığım derecesinde şu geçirilen duşuqda Merenxan Berdiyev yengişi kazanıp biler. Amanmurat Yusuf Muradov esasen goro köpün terýär. Şeýlekde hormatly ýeşler Amanmurat Yusuf Muradov bilen Merenxan Berdiyew arasynda geçen duşuqda Amanmurat Yusuf Muradov yengişi kazanmaklygy başarýar. Yalan pil. Koy öyle. Yalan oğlum ben. Ben bu anlamda biraz kapatayım. Buğdayın boyası değil, Görkem yanıma basıp geldi. Son bilen yakından yazayı aradı, burnuma alıp epey bu yüzden ayıktım. O davet edilmeyek, benim şuraya bak kayıtmadan yere koydum da 20 dolanaydı. Yani, ya bu öyle mi? O oydu. Anır bunu yarışa katlaşacak. Giyecek gelir miktarı. Ona şeyle olin, tüm örleşikten geldi de hiç kim bile burlaşmayan öyle tonuna gidişi. Ben. Allah sağ olsun der. Oraya. Oraya. Hani oğlum, geç oturalım. Otur. Oğlum. Yani yüzüm sarıp görmüyor yani. Aklım aytma, dilmem var ama. Aytmağa dilim varlar yani. Niye mi hata yaşadın? Şu gün hastayım iyiyim. Yarın son. Insan beni iyice kaçım değerliydim de düşünüyordum da kaydı. Ya şunları iş ettin. Başarmayacak işim olur da şuşmallarla kendimden. Eğer içine ayttın mı aytacağım. Bu ne diydi? Yok, aytma, oğlum sıkıntı yani. Nalazı değil mi hikaye? Gecem oğlu yerler tamam. Ferhat'ın eline hiç dert gelmeyen oğlu.
Jellim korkup geçip de biterim. Ne mi diğerine değil? Hakkası, yoşrak olsa olmaz, komşular işlemesin. Oğlumuz şiir sürdürmeli, ne denk der? Yönü bulan vakti o var. Ben boşunla bizim oğlum. Var öyle işim ben o. Var iddiası orada. Var. Kim işe borçmuşum yani? Gittirmediğim olsun. Bir kadın gitmeyi der, oyun o. Yarıştır da. Burun yenirsin, burun yenilersin. Ne bir yerde görünmez de terin için sana tindiren ıhlasın depele kayıtma ne de kendinde. Olsam düşündüm kalk. Niyetime var mı ama saygım yok. Yiğidine varma bugün yok varsa hangi pi? Yerli hepten belli hep. Yer tirden başlar, davetine ölümçülüğü işlep başlar. Bunu ortadan yiyecek çörümüm yanımdan alıp gidersin. Gördün mü? Yalan tiyatırman gidip karın düşündüğünde yiğidine dolanır. Sonundan son görüyor. Düşündün mü? Düşündün mü diyen? Yol yaka. İşte yani radın ağzı barı. Ama barı son ana şunu dünya açtım maskara yaptım. Böyle karaman o vaç gidipti. Belki yani ağam diyordu kulağımı eşittim. Oho murat ettim ağam şampiyonluğa da ay ondan bir şampiyon olur meydan açık ayttan bolsun. Beydimi her ne de olsa murattan neye varmak selimeli deyse olamazsa deyse biz ya ecidekler gücünü okumak falan. Şampiyonun insana azar verse sen kim bolupsun diye kandan tutaysa diye yani. Aleykümselam. Böyle söylediğine tehlikeli. Kalkmak verdim. O kalkmak verdi. Ona da kotan öldüğünü değiş işler aytırmancı etsen. Senin yaşında kam artık bitip bilmedik zaten sana verecek dedi. Etmeli işler aytırmancı verdim. O ne hili sol yaray? Ben sana aysam ertir onun çay içmekten tavukları iyi vermeli. Bunu sana akıdım bilemezler. Sorular soğuyakmalı. Yine sana aysam. Yok manel. Ne düşündüm? Niye sana aysam? Gayız oğlum benim aytlarım etse. Benim seni ödeyanım bilen şehre gideyiniydi. Diyen darnay değil mi? Ay eşteli. Sen Yakup'tan karate görüşü üründiydi. Yarama dalganlardan koranmak için gerek olur dedi. Benim kalkımdan ruhsat aldığımda kaydı verdim. Olur ya alak olsa baş salih. Orşun dengesi olmaz deyiptirler. Bu getirmeli. Oğlum, bilimçilikte ağını kömekleşen mi? Hava kalk kömekleşen. Mallarına defer ediyen mi? Tavuklan var,
Yücelen be. Hava kalkı seyret ya. Berekelle oğlum, berekelle. Şu tayda orkadal horar vardı. Şun kol oyna varayım, onun üstüne toplaymasın buradan. Kakası diyene. Oh. Son dövrler Yakupcan'ın hiç uğru yok yallah. Be, ne olmuşsun ama? Yakupcan'ın yine de sporda da onu söyleyem kadiyen. Şu arada öğüm bir fikirlenip görerken kim olmaz mı kadiyenle kakası. Be. Sporda dolonu söylüyordu seni. Doğru. Doğru. Mehriban illäşleri, tebigat bögürlüğü, on bir-birine saatlaşıp geriyen ösümlük hemem hayvanat dünyasy öz boluşly täsinleri. Güzel diyarmyzyň ajaýyp tebigaty, Aleykümselam. Adın näme? Adım şart. Tuwalym, gowadym bar eken. Şatlyk, synadym oly ýanky maşyklary erbet ýerine ýetirmedin. Kim öwredýänini bilsem bolýarmy? Ova bolýar. Ova düşmüň. Owadoşyň ady näme? Ova düşmüň. Yakupmy? Sen Yakubyň owadoşy da. Ova doktor. Owa, meniň tälimçisi. Şatlyk. Sen häzir Yakubyň ýanyna bar da, seni biri sorak gelipdir. Özüm dagda garaşjagym aýt. Ýöne kimdiň bolyn aýdaým. Eger şeýsen, sen bilmeýän tilsimden öwredýärmi? Gepleşdikmi? Ova gepleşdik, ýaşagy atlaşdyrjakmy? Elbetde. Ýöne sen Yakuby basymjak bäri ber. Bolýarmy? Bolýar. Yakup, sen paytaxtdan bir yer sorak geldi. Ödem hava iki trollaş geçen daha ısınma karışık deydi. Bolýa, men bark geleýin. Mä, al şunu. Sen onyança işleştirip ber. Soňa ýerip bilejek aýda aýyrs. Bolýar. Ýere gatsak, arma? Bar bolun, halipam. Salam. Aleykümselam. Oňa ýagdaý. Siz meni gaty utanmadınız. Bu yerler nätte faýdaly. Tonyan bolsaň gowluň alamatydyr. Sonra bir dep Mekke Medinenem tapypdyrlar. Telefonumy uçup goýupsyň. Şeýsem hiç kim tapmaz öýdýär. Bolýar. Şunça ýol söküp seni utandyrmak üçin ýa käýinmek üçin gelemo. Meniň wagtym çäkli. Bu yerler turganlaşmak üçin gatamat diýerler. Kakam näme diýerkä?
Kakanmy? Kakan şol oglumy sana tawşyrýar. Tälim istemödüň bol, terbiýe istemödüň bol, bizim ýüzümizi ýere salmaz ýaly edip ýetişdirseň bolýar diýdi. Halipam, men başararmykam? Başararsyň, başarjagyňy bilenimden soň ýyllap geldim. Yakup, Yakup. Yer var üstünlük ansatlyk bilen ýetilýän näler? Men emedil sen ýaly obada doguldum, össüm, uloldum. Durmuşyň sarkannakly ýolundan gaty kän ýöremel boldum. Eni demedil düýülki ýaly ýadymda. Ýokary synpda okuýarkam mektebimizde etraf merkezinden ýaş dälimsi geldi. Göreş tutmagy geçekdi. Onsoň özüne gowun ýetýän synpda şoglanlar oňa atlaryny ýazdyrdylar. Menem ýanyna baryp turganlyşygy menem gatnaşdyraýyn diýip gaýş etdim. Şonda synpdaşlarym sen beden terbiýe sapagyndan iýden birinçiligi sypdyran ok diýip gülüşdiler. Şonda maňa tälimçim men ýyňçyjyklerime, hor eginlerime seredip bir geldi. Sen hiç sad alad etme. Men seni ökde turgun edip ýetişdirerim diýip maňa gowunluk berdi. Ine şeýde ben sporda ilkinji ädimni etdim. Yakup, 2 gündan paýtagtda ýarş başlajakdyr. Şol ýarşa senin hökman gatnaşaýyn boly. Bolýarmy? Senden tamamly. Ana adamlar münnüňiz mi? Ýerleşdiňiz mi adamlar? Münnük. Abi, dinle. Hormatly ýolagçylar, ýolumlykyny öňünden töremek islemäýärmiň? Bir de haçanda taxta önümüzde, avtobusda önümüzde, haçanda düşüp bastırıp berýär. Sekli beýle çara. Daýda pulun öňünden töreseň arkyna oturarsın. Düşük wagtyň gapçyndan pul çykajak bolup, üýmet durmarsyň. Towa. Gara sen eýtjek pul jagasyna aljak da, hany gyrlar puluny odadyň onu. Alın. Agit, düşmelerin elle, näme oýup oturýarsyň?
Marul? Näme bolýar? Elleň diýeneden okla. 2 gün bäri ýüz gözüm kurşardy. Adam bilen gepleşesim gelen ok. Şey derýär, näme boldy? Bolan zat ýokla joraja. Gownuňadyr. Ya men gownuňa degäydimmi? Ýokla. Beýle diýme seni. Diýseň diýmeseň saňa bir zada bolýar. Ya suntaşyn Yakup bara. Şoň bilen araňdan gara pişijek geçäýene däldir ha? Ýokla. Bu zamanada gara peşik nämesin? Can etmesini kesti ha? Bilmiyorum. Ara ketme wagty boldy. Ýürgüden el deňinden aharlanaly, çay içeli. Ay yürün lan. Benim oyuncaktan açacağım. Güllerine kendini fikirlerine başlayalım. Bildin mi? Kova bildim. Asıl senden rahat edilek olacak derim. Doğrucan. Ol fırının mağınan mahkimin anca. Bilgi peydam değil mi? Ödüm bu diye. Her gün şeyhlerin karşı uyduruldu. Beni enşe, ona bir şey olmuşum. Toplayıp eğerken bana karşı anlaşıyor. Şondan beri ondan hava kartıyla edir uyar açan yardım. Ben sana ne edip öyle havalaşmalarını ödeyim. Düşündün mü? Hava düşündüm, etmişlerim. Tamam mıydı? İşte yanlışlık oldu. Yanlılar otobüs boş durar. Mekan, tüvürüm kolan elefesto, şolun bir yerine geçip oturayalım. Bizim yanımıza gelip oturtma, gururumuz bölmelerdi de. Senin yanında kıyır. Benim bilen barım sınıfta bir tahtada bile otur. Ana, şol, benim yanımda oturalım. Bu arkadaş oğlancuğumu neye hilini aytıp vereyim? Yok aytıp verme gerek. Boğazımen gep tutulup maskara olmakla yürey. Yöre yakan bir haşım var. Aytmağın olsa değil. Sen neyme haş edecek olayalım? Bilyasın, şuna. Bizim hem sana bir şertimiz var değil, şuna. Eğer şu şerti bir cay etsen, o haşının amala saymalı ihtimal değil, şuna. Haşım hasıl olur ya senin şertini bitirmeni ortadan ben canım terimine tayyar. Bir şuna. Elinde bir yağ kelime. Guruluşukta işlemeyin yerine, şu tayda tur kefeni getirip ölçüme canım yanıyor. İndi neyme şertimin nefilini düşünen giderim. Düşündüm. Onun hemen amalar sarmalı başka. Sağ olun. Şona mağmadır mı? Ecesini ecemin yanı sağ uçun uğratmağı razıylık soracak oluyor. Senin değişen var, bu derken aydaya. Oluyor. Vakti konukturuyor. İşe var ya. Bravo, düşünün. Var ya var. Yok, ben yerine yetirir. Bravo, bravo. Nerede? Beni yanına getirdin. Kızlar oğluna tarçar. Diğer yoldaşlarına beni yanına getirdin. Böyle. Merdan Çareviç, sizin yanınızda hiç kokoy nuriyan bölümünü işleyen bir yigit teliptir. Vacip havar ve hayali. He, boyu versin. Selamünaleyküm Merdan Çareviç. He, aleyküm esselam. Gel geç, otur. Adım Mehmet.
Adı Mekan. Mekan ayrı otur. Neye mi havar verin? Merdan Çağrı'ymış. Men işten gitmekçi olayım. Sen neye işin kıyım gördün mü? Ya hak geçti. Ha gördün mü? Yok. Aile katının kemi yok. İşine mengil ağır değil. Yani öyle değil yani. Bir sebebi var mı? Merdan Çağrı'ymış. Men kengşehirleşim närim var. Yöne men öz halayan kärim boýunça uruşupda rahmet çekesim. Bekan. Başka ne hüner? Men hep avtologlarynyň sürücülük şahadatnamesi var. Bak bu tüh bize yere var mekani. Edir yancı daşarı müşterilerimizden teyze buyurmalık. Bizim önümüzde isteklerin arttıyan öteyekli artı görüm iyi görmemizi haşit ettiler. Biz onun isteklerini bercana edecektik. Öz halkımızın isteklerini kanaatlandırmak üstün düşürüp bilmez. Sedeftip işe verilde sürücülük şahadatnama bunun işgârı bölümü var. Bundan veylek tembizde sürücü olup işgârı. Düşnüklü mü? Düşnüklü. Sağ olun Merdan Çağrı'ymış. Var ya, sağ olun. Hormatly dostlar, indi bolsa kickboks boýunça geçirilen yarışda ýeňil aram derejesinde 38 kg aram derejesindäki duşuk başlady. Kiçi ýaşly türgenler gyzyl egneşikde öwürgeldi. Nederuliýew bilen gök egneşikde öwürdi. Berdimuratov arasyndaky duşuk başlady. Hormatly tomoşaçylar, kiçi ýaşly türgenlerimiz bu türgenler gelecekdäki biziň çempionlarymız. Türgenler kiçi ýaşlydyklarına garamazdan kickboksla meşgul bolýarlar. Bu türgenler gysga wagtyň dowamynda gelecekde geçirilen yarışlarda üstünlükli çıkış edip bilerler. Häzirki wagtda öwürgeli Nederuliýew, şeýle öwür Berdimuratov bu türgenleriň ikisi hem duşuga ören şowly girişdiler. Türgenleriň ikisiniň hem deň derejede geçirýän urulary bar. Häzirki wagtda öwürgeli Nederuliýew ýene-de dürüst urulary geçirmekligi başardy bu ýerde. Öwür Berdimuratov hem özgelerine bir näçe urulary geçirmeklik bilen şeýlikde ýene-de ayakka urusy dürüst ýagdaýda geçýär. Şeýlik bilen bu ýerde tutuşuga berilen wagt tamamlanýar. Ýeňil agram derejesinde öwürgelli Nederuliýew bilen öwür Berdimuratov arasyndaky geçirilen 38 kg agram derejesindäki duşukda bolsa gök egneşikdäki türgen öwür Berdimuratov ýeň şalanmaklygy başarýar. 63 kg agram derejesinde Amanmurat Yusupmuratov bilen Mergenhan Berdiýewiň arasyndaky duşuk başlady. Hormatly dostlar, türgenler üstünlük arzu edýär. 63 kg agram derejesinde bu türgenler çempionluğa daraşýar esasy türgenler. Näşeýlik bilen Mergenhan Berdiýew badawat urulary geçirmeklik bilen Mergenhan Berdiýew duşugy önemli ýagdaýda girişdi. Amanmurat Yusupmuratov biraz goraga ünseriýär. Elbetde ol hem bir näçe urulary geçirmäge çalışýar, emma Mergenhan Berdiýew hasy urulary dürüst ýagdaýda geçirmeklik bilen Mergenhan Berdiýew belki-de şu duşukda ýeňilji bolmagy mümkin. Bir näçe onuň urulary bar. Ýene-de göreliň. Elbetde ýöne Amanmurat Yusupmuratov hem urulary geçirmeklik bilen Mergenhan Berdiýew ýene-de ayak urularyny ýerine ýetirmäge ynanýar. Ýigderlikde Mergenhan Berdiýew ayak urularyny geçirýär. Ýöne goro hem ýatdan çykarmalar sebäbi Amanmurat Yusupmuratowyň hem urulary bar. 63 kg agram derejesindäki duşuk hasy gyzykly ýagdaýda dowam etmeklik bilen ýene-de Amanmurat Yusupmuratowyň çep eli bilen geçiren uruly dürüst ýagdaýda boldy. Mergenhan Berdiýew el urularyny ýerine ýetirýär. Ören gyzykly ýagdaýda 63 kg agram derejesinde Amanmurat Yusupmuratov bilen Mergenhan Berdiýewiň arasyndaky şu geçirilen duşuk gyzykly ýagdaýda geçdi. Şeýlikde Mergenhan Berdiýew duşuň ýeňilçisi bolmagy başarýar.
Yakup, esasy zat özüňe anamyň bolýar. Qadirli tomoşaşylar indi bolsa 71 kilogram agram derejesinde ören gyzykly kickboks duşugy Gıdırýan eşikde Yakup Akmamedow bilen Agatoyly Alaberdiýewiň arasyndaky duşuk başlady. Biz türgönlere üstünlük arzu edýäs. Hormatly ýerleşler, bu türgönleriň arasynda mundan öňkü geçirilen duşuk bardy. Gysgaça durup geçirin. Mundan öňkem bu türgönler duşupdylar. Şonu Agatoyly Alaberdiýew knockout bilen ýeňşi gazanmaklygy başarypdy. Indi türgönleriň arasyndaky nowata geçirilýän duşukda biz türgönleriň ikisine de üstünlük arzu edýäs. Yakup Akmamedow şeýle-de Agatoyly Alaberdiýewiň arasyndaky 71 kilogram aram derejesindäki duşuk gyzykly ýagdaýda dowam edýär. Bu ýerde Yakup Akmamedow dürs urguny ýerine ýetirmeklik bilen Agatoyly Alaberdiýewi ören kyn ýagdaýda goýdy, şeýlekde knockout bolýar. Bu ýerde 71 kilogram aram derejesinde Yakup Akmamedow hormatly ýerleşer knockout bilen duşukda anamly ýeňşini gazanmaklygy başarýar. Salam Maral. Salam. Ýagdaýlaryň gowymy? Gowy. Maral. Gowy. Men eşitdim. Ýarışda ýeňiş gazanypsyň. Maral, aslında men sen ýanyňa razylyk soramak üçin geldim. Bolýanmy, sag ol.